Mitxun Chakraborty meşhur hindi aktörü. Ol disko dansçısı filmindäki rolu bilen bütün dünýäde we biziň halkymyzyň arasynda meşhur boldy. Bu filmi görmeklik üçin öz wagtynda kinoteatrın kassasynda yüzlerçe adamlyk hatarlar düzülýärdi. Häzirki wagtda Mitxun Chakraborty Hindistanda iň meşhur we baý adamlaryň biri. Bu videomda Mitxun Chakraborty'niň durmuş ýoly, maşgalasy we häzirki wagtdaky ýagdaýy bilen tanışarys. Ýöne ilki bilen kanalyma agza bolup like basmany unutmaň. Milyonlarça tomoşaçylaryň söýgüli artisti 1950-nji ýylyň 16-njy iýununda Kalkutta şäherinde dowuldy. Onuň kakasy telefon kompaniýasynda gullukçy bolup işleýärdi. Ejesi bolsa öý hojulukçydy. Mitxun maşgalasynda iň uly we ýekiji ogul çagy. 3 kiçi uýasy häzir hem Hindistanda ýaşaýar. Mitxun Chakraborty eýýam çağalygynda öwüsçiň teatr çykyşlaryna gatnaşyp, aktyorluk jehinleri bilen ejesini, kakasyny we mugallimlaryny gen galdyrdy. Mektepden soň ýigit Kalkutta şäherindäki Şatland buhtganasynyň kollejinde himiýa ugrundan okudy. Erkinlige bolan söýgüsi we ýaşlyk maksimalizmi ýaş Chakrabortyny maý syýasy guramasynyň hataryna goşdy. 1967-nji ýylda ekstremistleriň ýene-de güýçli gozgalanyňdan soň ýigidiň egindeşleriň köpsi tutsak edildi we uzak ýyl azatlykdan mahrum edildi. Kakasynyň öz wagtynda gatnaşmagy netijesinde Mitxun dostlarynyň gameňziş ykbaldan gutuldy. Bir näçe wagtdan Mitxun Pune şäherindäki Avraýly Kino institutuna talyplaryň işe alynýandygy barada eşitdi. Bu ýere ýigidiň kabul edilmegi durmuşynda uly öwrülşige getirdi. Ilki bilen institutda ýigidi kabul etmekden ýüze öwürdiler. Ýöne onuň özüne çekiji görnüşi we dogawitde aktyorluk zehini syna komissiýasynyň pikirini üýtgetdi we Chakraborty bilim almagy mümkinçilik berdi. Mitxun instituty hormat haty bilen gutardy. Talip Taýland hünärini ýürekden söýdi. Şonuň üçin arzuwuna ýetmek üçin elinden gelenini etdi. Ilkinji söýgüsini Mitxun Chakraborty ýaşlykda tans şöwleginden tapdy. Ýaş ýigidiň Taýlandiýany özüne çekiji, owadanlyk modeli Helena Luke boldy. Aşyklar uzak wagtlap durmuş gurup bilmändirler. Pul ýetmezçiligi baxt üçin päsgelçilik bolupdyr. Diňe toýdan soň aşyklar bu kararyň ýalňyşdygyny düşündiler. Aktyoryň we modeliň maşgala durmuşy gysga boldy. Ikinji nikah Mitxuna bagtly şahsy durmuş getirdi. Chakrabortynyň aýaly aktrisla Yogita Bali bolup, ol maşgala durmuş üçin ajaýyp karyerasyny gaýgyrman terk edipdi. Chakrabortynyň 4 çagasy bar. 3 ogly we 1 gyzy. Gyzy Dishani aktyoryň öwey çagasy. 90-njy ýyllarda Mitxun çagany zebil gawyndan tapdy. Çagajyk aglap gyrylýardy. Adamlar bolsa geçip barýardylar. Hiç kim oňa üns bermedi. Chakraborty çagany alyp hassahana gitdi. Meşhur aktyor halat edilen çagany ýatdan çykarmady. Bolan wakany aýalyna gurrun berdi we är aýal çagany özleri bilen alyp gitmek islegi bilen gaýdyp geldi. Kagyzlar ýygnandan soň aktyor çagany gyzlyk aldy. Oňa Dishani diýip ad takdylar. Dishani özüniň öweydigini bilýär. Ýöne hiç wagt özüni oňaýsy duýmady. Gyzjagadyň sözlerine görä, en asasy we dogonlary oňa şagyzy ýaly garaýarlar. Filmlerde ençeme mahşuklaryň keşfini döredendüğüne garamazdan Mitxun Chakraborty görüldeli maşgala adam boldy. Maşgalanyň ajaýyp başlygyny hökmünde spaý erkek adamyň keşfi diňe bir gezek kiçijik döwük berdi. Bu dawa jenjeliň sebäbi ýyldyzyň ýaş aktrisa Shrideva bolan höwesi. Emma metbugatda öjükdiriji maqalalary garamazdan bu romantika disko dansçynyň maşgalasyny ýok etmedi. Häzirki wagtda Mitxun Chakrabortynyň güýç çeşmesi berk nikada bolup, durmuşynyň esasy boýçunjy çağalarynyň üstünlikleridir.
1995-nji ýylda Filmfare jurnaly tomoşaçylaryň ses bermeginde Mithun Chakraborty iň özüne çekiji magşuk aktiory diýip adlandyryldy. 1999-njy ýylda iň köp baş rolda oýnan artist hökmünde Guinness rekordlar kitabyna girdi. Dostlary Mithunyň ýyldız statusyna garamazdan durmuşda onuň sada adam bolup galýandygyny aýdýarlar. Aktor meşgurlugy ony ykbalyň özü getirendigini ynanýar. 2015-nji ýylda Chakraborty 65 ýaşyny belledi. Uly ýaşy we gaýtalanýan saglyk problemalary aktioryň şol ýylda baş filmde çykyş etmegine päsgel bermedi. Mithunyň bütün dünýäde janköýerleri bar. Aktor SSR-de gowy görülýärdi. Ol bir näçe gezek Russiýa, Özbekistany we beýleki gyda döwletlerine geldi. 1990-njy ýyllaryň ahyrynda Mithun Chakraborty Hindistanyň iň baý adamlarynyň birine öwrüldi. Şu wagt ol özüni telekeç hökmünde synap ajaýyp monarh ady bilen myhmanhanalar zynjyryny döretdi. Aktor biznesden başga da futbol we kriket toporlarynyň eýesi. 2014-nji ýylda Mithun Chakraborty Hindi mejlisine kandidat hökmünde hödürlendi. Aktor bu teklibi kabul etdi. Ýöne saglyk sebäpli ýygnaklara gatnaşmady we izigiderli ötünç hatlaryny iýerýärdi. Soňra kesel sebäpli aktor deputatyň wezipesinden aýrylmagy barada ýüz tutdy. 2019-njy ýylyň başynda Mithunyň ölümi barada internetde makalalar peýda bolup başlady. Janköýerler onuň aradan çykandygyny ynanmadylar. Ilki bilen garyndaşlary bu barada hiç hil düşündürüş bermediler. Ýöne soň Chakrabortynyň ogly metbugatda kakasynyň hassahanada adaty synagdan geçýändigi, diridigini we häzirki wagtda saglyk ýagdaýynyň gowudygyny düşündirdi. Chakraborty indi suraty düşmeýän bolsa-da, iki ogly Mahakti we Namashi gyzy Dishani Bollywoodda onuň kärini dowam etdirýärler. Onuň ikinji ogly Ushni rejissörlük we ssenariçilik kärini taýlady. Şu wagtçynly çağalarynyň terbiýesine we durmuşyna gatnaşmaklygy eli degmedik bolsa-da, häzir ol özüni maşgaly durmuşyna dolu bagyşlady. Mundan başga da Mithun Chakraborty tans boýunça konkursyň jüri agzasy bolup, özü hem sahnada tans etmekden ýüzegrenok. Özüniň biznesinden aktor ýylda $1,5 milyon girde alýar. Girdejisinden köp bölegini meşhur aktor garyplary we onkologik hastalara kömek etmekligi harç edýär. Edýän aladalar üçin öz halkynyň arasynda ony da diýip söýügi bilen atlandyrýarlar. Geljekde siz haýsy meşhur adamlaryň durmuşy barada bilesiňiz gelýär? Bu barada öz kommentariýalaryňyzda ýazyň.